Göni zadyny berýär. Aýtdym Hä, Musul sen aýdan aýdýan sen bro. diňle o Efir düýnki alaýyn Myrat efir daýan. bilen Görme Zomba näme edýän. Ketsurat Mesele ýok. etdim diýdi. Halyf agam salam aleýkum multimilliarder agam. Ha, Halyf men halyf. diňle. Haçoş haçoşam meni. Göteriji men diňle. Eý sen şu wagt bara şon ýaly diýäýinde. Ha, E, bolýa. şampun. Diňle. Sen Sabun şon ýaly şampun. Sen şon Iň ýaly diýip soňunda pikir et, sen smoker surat göterýäň salfetka. diýip pikir et. Hawa, arkalaýaň diýip pikir et. Eý sen bara sorsaňam peýdasy bolman otyr-ow. He, sen Sorsaňam maňa peýdasy ýok-a seň. A nirden bolýa men men göterýän eken-leý. Sen sorsaňam peýdasy ýok-a saňa. Göteriji. Ýok toýma ýene gürleýär. Ýok. Bu kim aý Ebu çagyrýardy. Ebu kim? Okey, çek. Oýnaýaňmy? Näçe oýun? Diňle Mozart sen bilen daňaç Ebu kim aý Ebu Ebu çagyrýar diýýär. Çek, 600 adam bir efir podlista şu adaşdyk gaýrat edip. Ämiň bilen çapyşmaly. Sen geçe düýn sen geleňde seret, düýn geldiň-a sen. Sen şonda aýtdyň-a, seň diý, seň-a diýdiň, bir jeza bergim bar, bir jeza oýnaýas diýdiň, raşot etsem diýdiň, raşot etmesem-a iki jeza diýdiň. Raşot etsemem diýdiň, onda üç oýunmy iki oýun oýnaýas diýdiň. Şoň üçin şu wagt meň saňa bir jeza bergim bar, oýnaýas, raşot etmesek, bolýa men saňa jeza, iki jezaňy edip berýän-a, ondan soň oýun başlaýar. Raşot etsem raşot. Men sen birinji oýun utdum diýdim. Ebu kim aý Ebu, Ebu Ally, Ebu kim çet? Boş Ebu ver kim? maňa diňle diýen diňle. Men saňa bir jeza bermelidim diýdim. Ýöne ony raşot etdim men. Bir kon utdum, ikinji konam utup saňa jeza çekdirdim. Üçünji gaçdyň sen. Bilýän. Saňa gaçmady, sen gaçan. Men gaçylýan, şeýle gaçylma. Sen çyk gitdiň ýaýyndan çyk gitdiň. Meni at berdiň o. Istek o näme, näme diýdi bu? Hawa. Sen özüň atdyň näme üçin beýdýäň zat diýip açko toplajak bolduň. Edip bilmediň ony. Men saňa şony ýa diýip aýtdym. Men diňle, men saňa jezany çekýän ha. Seniň sen geleňde men saňa jeza bergin baka, sen näme diýdiň maňa? Näme jeza bergim barka näme Bir jeza algym bar-da senden bir jeza algym barka şeý diýdiň bol bol. Raşot etdim diýen ony. Boldy. Şonda bol menem şon ýaly oýnajak men senden otursam iki jeza çekmesem iň soňky oglan men. Bol başla. Bolýa daway. Daway. Çet utoýlyň raşot edeliň şu muzur çet efir podlisa efir podlisa. Klasdaş diýýär. Bu kim bu klasdaş? Kim bu adam diýdi. Halif multimilliarder agam meni. Başat. Başat men şu wagt açdym mesele ýok. Raşod utsam iki jeza bermeli bolýar. Çet. Podlisa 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 bas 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 bas. Like do konca like ekran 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 hemmämiz bile bas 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 bas. Ya Allah bir gelmemki. Takara like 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 bas. Daway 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 daway. Podlisa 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 podlisa. Şuny toýlaýyn şuny. Aşakdan podlisa edeliň efir podlisa podlisa pod ediň pod ediň pod ediň. Daway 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 oglanlar. Bir jeza bergimiz bar. Oo. M77 kim? Salam aleyküm. M77. Sen bas. Daway gaýrat edip bir oýun alalyň aý muny almasak bolmaýar. Set bas like like do konca üçi üçi Bismillah. Dört gün chat, dört gün, dört gün, dört gün, dört gün, dört gün. Üçi ikisi açalyň üçi ikisi. Gelmemişe dostum yüzün gülsün be Yaralarım ağır varsın olsun be Halimizi bir tek Allah bilsin be Ben varım Hali hoş geldin hali. yalnız değilsin Chat üçi ikiz, üçi ikiz. Bas, bas, bas. Üçi ikiz, üçi ikiz, üçi ikiz. Bas, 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 bas. Yalnız değilsin Daway, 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 daway. Ya bismillah çet çikas. Perçatka yoktur şu at şu at ara çalyň ara çalyň ara çalyň üç bas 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 bas. Üç çet üç üç Beş kun. Üç kız bas. Yok sayma. Neler vallahi bile. İki ceza çekmen var bu musur önüne. Davay davay bir minut. Bitta shot yok chat. E bu kuma yetsek utul E bu nima? Terk etmeyiz bugün seni çaresiz yalnızlığa Biz Asım'ın nesiliz haydi koşalım Son aydınlığa 10 sekund, 10 sekund, 10 sekund, 10 sekund, 10 sekund. Bir minut 10 sekund. Neler vallahi bile. Chat bas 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 поделиться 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 efir поделиться. Ay bile. Tonku 50 sekund, Tonku 50 sekund. Dakansa like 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 bas bas bas. Serdar spasibo Serdar. Tonku 40 sekund. Ne brada moj. Tonku 30, tonku 30, tonku 30. Bilirsin dost kim fedai Dava uğruna seneler Evet, doktor oturuyor. Doğru. Hatırlamak bana Tonku 15 sekund. Bas bas bas. Terk etmeyiz bugün seni çaresiz yalnızlığa Biz Asım'ın nesiliz haydi koşalım aydınlığa 5 sekund, 5 sekund. Aydınlıktır haydi Anıların hatırına biz yürüyelim haydi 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 biz yürüyelim haydi Be. Ay içim. Gerek vallahi bile. Ha, pa, düşündüm, düşündüm. Ay bolya. Bähbit bolsun. Olsun ceza versin. Meş, Yusuf, Destan, like basanlar. Yalandan çından gülene. E ne için hesap vermedi? Ne için? Okey, spasibo, spasibo, kop kop. Serdar, Diyar, Eskabor, Olyo, Crazy, hemme de Taňry arkasyn, barmakçylam.